Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary. Türkmenistan döwletimizin her bir güni toýdur bayramlara weslenýär. Ine bugun bolsa Ahal welaýatynyň Akbuğda ýetragynyň Nowruz ýaýlasynyň awy binasyna Nowruz bayramçylygy, milli bahar bayramy geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytymyzyň agdawir dörejilik topar bolup şeýle ajaýyp bayramçylyga gatnaşmana geldik. Ondan hem mehribanlar bizden daşlaşmaň, diňe biziň bilen galyň. Bayramçylygymyz dowam edip durýar. Görşüňiz ýaly bugünkü bayramçylygymyzda biziň türkmen gelin gyýdlamyzam gatnaşýar. Gelin olar bilen söhbetdeşip olaly. Men Türkmenistan kardeşler arkadaşlıklarının Ahal welaýatynyň Tejenet birleşmesiniň hünärmeni Aytoltan Öwedova. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne 2025-nji halkara parahatçylyk konuşmak gelmede gadammasan ilkinji günlerimizden bäri ýurdumyz diňe toýdur bayramlara weslenýär. Bugünkü gün ýurdumyzyň gözel künjoklarynyň biri bolan Ahal welaýatynyň Akbuğda ýetragynyň çägirnek Nowruz ýaýlasyna milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli bayramçylyk dawarasy geçirilip dur. Biz hem jemgyýetçilik guramalaryny agdyr işgärler bolup şolar ýaly ajaýyp bayramçylyk dawarasynyň ýakyna şaýady bolup men hem şu pursatdan peýdalanyp bize şolar ýaly ajaýyp zamanany toýly ýurdy peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağmyzyň Arkadagal Gahrman Serdarmyzyň adyna münkerem alkyşlarmy aýtýan. O ýolaryň janary sag, başlary dik, belen taşlar aman bolsun. Şu pursatda bütün türkmen halkymyzy Gahrman Arkadağmyzy Arkadagal Gahrman Serdarmyzy milli bahar bayramy halkara Nowruz güni bilen tüýsüramdan utlaýan. Türkmen halkynyň milli lideri bizi milliligimiz bilen dünýä tanadan, milliligimizi dünýä ýaýan Gahrman Arkadağmyzy Arkadagly Gahrman Serdarmyzy ähli agdywir türkmen halkymyzy milli bahar bayramy bolan Nowruz bayramy bilen tüýsüramdan utlaýan. Ayna ine bayramçylyk sanymyzda her kim bir aýdyma hiňlenip beräýse diýenler elbetde mümkin bolsa bir bent aýdyma hiňlenip beräýin bizde. Onu höwes bilen. Seniň adyň dünýä meşhur, içiňde şuňdur şunanur, kimke seni ilki dokan, büyük şahir büyük dinan, kimke seni ilki dokan, büyük şahir büyük dinan. Ayna o adyň elmide ama belentlerde ýanglansyn. Ondan hem toýlarma toýlaşsyn, bayramlarymyz gutly bolsun. Ya
Meşruallar bugünkü bayram gününe ählimizin bilşimi diýaly türkmen halkyna elbetde ören şuňdan asyrlardan beri dowam edip gelýän medeni miras edim galymlar bilen baglanyşykly ähli mümkinçilikler sergilenen. Näsilläşiňe diýaly bu ýerde biziň milli tüýdüklerimiziň seslerine häzirki wagtda aty sünnäki oýunlaryny görýäs. Egerem galkanyş aty sünnäki milli oýunlar toparnyň çykyşlaryny häzir ähli bu ýerdäki mehmanlar bilen bilelikde tomuş eder. Bu ýerde biziň ruhy belentligimizde esasan hem ýurdumyzda zähmet çeken dürli elçihanalaryň ýol başçylarydyr, wekilleriniň şatlygy hatda joşup ikisi goşulanyşyp gelýär. Çünki beýleşiňe diýaly türkmeniň şeýle milli naýbaşy aýratyrlyklaryny syýlamak, olardan ganmak we şolaryň öňünde sergilemek biziň üçin elbetde uly buýsançdan mertebeden nişan bolupdyr. Bede wady bilen ösüp barýan ajaýyp döwrümizde her bir günimiz şatlykly toýly günlere betlenýär. Yurdumuzda halkara Nowruz bayramy giňden uldan bellenip geçilýär. Muňa da 5 welaýatynyň medeniýet sungat işgärleri özüniň munasyp sowgatlary bilen gelýärler. Bizem şu ajaýyp pursatda, biz şu ajaýyp pursatlary peşkeş beren Mehriban hem gahrman arka dağly gahrman terdarymyda köp tag bolsunymyzy aýdýar. Büyükler harma uğrayın. Kutlu olsun bayramlarına. Yine mehribanlar, fiilleşine diýaly bu ýerde dürli dümen türkmen milli tagamlardyr, naharlary taýin görmüşdi. Yine saňatan elbetde sogap gelýär diýen bu ýerde palowmy, şorwamy, işleklimi, balykly palowmy, hatda türkmen halkyna welaýatlara, däp desturlara laýyklykda, geografik ýerleşişine laýyklykda, aýratyrlykda ähli naharlar ýerleşdirilenmekdir. Häzir bular nesip bolsa, ähli mehmanlarymyza hödür kerem eder we ählimiz bilelikde elbetde bu türkmen milli tagamlarynyň lezzetinden galar.